Liwap vilayatynyň Ençeme Daýhan birleşiginde 2 ay öň geçirilmeli güýzlük buğday ekişine geçen hepdäniň ahirinde badalga berildi. Türkmenistanyň resmi medeniýeti ýurtda köpçüliklen güýzlük buğday ekişiniň geçirilýändigi barada sentýabryň başynda habar beripdi. Adatlyk radiosynyň Liwaply habarçysy güýzlük buğday ekişiniň giýja galmagyny, yerlere ekiş üçin suw tutmak işleriniň giç amala aşyrylmagy tehnika we dökün yetmezçiligi bilen düşündirýär. Farap we Darganat etraplarynda şeýlede galkynyş etrabynyň Kuliýew, Adatlyk, Göýnük, Ödey hemde Bahar Daýhan birleşiklerinde güýzlük buğday ekişi indi başlandy. Owalarda ekiş sürüm tehnikalary henüz hem yetmezçilik edýär. Bar bolan tehnikalar hem dizel ýokdugy sebäpli bu işe dolu gatnaşmaýar diýip habarçy 13 noýabrda beren maglumatynda aýtdy. 2 sentýabrda resmi medeniýet Türkmenistanda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň beren ak patasy esasında köpçüliklen güýzlük buğday ekişiniň başlanandygyny habar berdi. Şu ýyl gelip gowşan täze tehnikalar ekirançylar üçin oňat golda bolar. Şol tehnikalar olara ekiş mögsimini has oňoýly möhletlerde geçirmäge kömek berer. Bu bolsa bereketli hasyl almagyň giregidir diýip Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatynda aýdyldy. Ýöne Adatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Liwaply gallaçylaryň ençemesi resmi medeniýetde aýdylanlaryň hakykaty şöhlelendirmeýändigini, ýeti tehnika yetmezçiliginiň köp ýyllyklaryň dowamında saklanyp galýandygyny aýdýarlar. Hamala sebitde güýzlük buğday ekişiniň başlanandygy barada döwlet telekanallarına reportaj taýýarlamak üçin awgust aýynda çäre geçirildi. Şonda vilayatda ýok traktorlary, tehnikalar getirip telewizniýa üçin maglumat taýýarladylar. Soň bu tehnikalar ýene ýitirim boldy diýip adynyň efirde aýdylmazlygyny soran galkynyşly kärenneçi habarçymyza gurrun berdi. O Liwawyň toprak howa şertlerinde güýzlük buğday sentýabryň 10-ndan giç ekilse, onda munyň ýeri we adamlary aldamakdan başga zat däldigini hem aýdyp, hasylyň pes boljakdygyny duýdurdy. Tehnika dökün ýagdaýy häzirki ýaly bolsa, kärenneçiler güýzlük buğday ekişini ýanwaryň ortalarynda tamamlarlar. Ýurtda çörek we un gytçylygy dowam edýän pursada bu ýagdaý puwdaga ýene urgu bolar diýip, ol sözüniň üstüne goşdy. Adatlyk radiosy baýdylanlar barada Liwap vilayat, Farap, Darganat we galkynyş etrap häkimliklerinden şeýlede Agdalýan Daýhan birleşikleriň resmiýlerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Ýatlasak sentýabryň ahirinde Adatlyk radiosynyň Liwaply habarçysy vilayatyň Darganat etrabynyň Başsaka owa we Kırançy owa Daýhan birleşiklerindäki 1 hektardan ibaret kärenne yerlerinde güýzlük buğday ekişine badalga berilmeýändigini habar beripdi. Soňky ýyllarda Türkmenistanda güýzlük buğday ekişiniň giç amala aşyrylýandygy barada Adatlyk radiosy ençeme gerek habar bersede, ýurt resmiýleri we mediasy bu barada hiç zat agdamaýar. Türkmen hökümeti importa azaldyp eksportyň ornuny tutýan önümleri şol sanda galla önümleriniň öndürilişini artdyrmagy, adyk howpsuzlygyny üpçün etmegi maksat edilýändigini tekrarlaýar. Emma muňa garamazdan soňky 2 ýyldan gowrak wagt bäri ýurt raýatlary un, çörek, kepek gytçylygy bilen ýüzüýüz bolýarlar. Bu ýyl Türkmenistan 690 000 hektar ýere buğday ekip 2021-nji ýylda 1 400 000 tonna buğday hasylyny almagy planlaşdyrýar.